Häzirki döwürde awada milli syýasatçylyk zolagy tutuş dünýä ähmiýetli meselelerin ara alyp maslahatlaşylýan merkezine öwrüldi. Şoň bilen baglylykda Türkmenistan awraýly halkara guramalary bilen isen gatnaşyk edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň netijeli hyzmatdaşlarynyň birine öwrülendigini aňladýan taryhy forum Mehriban watanymyzyň dünýä giňişligindäki awraýynyň belinde galýandygyny şertlendirýär. Döwlet başdanmazy belend mertebeli mihmany Türkmen topragyny mübarekläp, Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gollamak arkaly ösüşe ýardym bermek şygary bilen geçýän 3-nji maslagatyna gatnaşmaga çakylygy kabul edendigi üçin minnetdarlygyny beýan etdi hemde bu maslagatyň deňze çykylgasy bolmadyk ýurtlaryň bähwitlerini 2024-nji ýylyň dekabryna kabul edilen hereketleriň täze maksatnamasyny netijeli durmuşa geçirmäge ýardym berjekdigine ynam bildirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Türkmen topragyny mähirli kabul edilendigi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, ýene-de Türkmenistanyň bolýanlygyny ören saatdygyny aýtdy. Mehman Türkmen tarapynyň häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge we uzak möhletleýinlik özara hormat goýmak esasynda köp orly hyzmatdaşlygy ýola goýmaga işin çemelesýändigine ýokary baha berip, paragatçylyk döredijiligiň uly tejribesini toplan Türkmenistanyň ählimumy paragatçylygy, howpsuzlygy, durnukly ösüşi üpsün etmek işinde Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm we strategik hyzmatdaşy hökmüne çykyş edýändigini nykdady. Şeýle-de belend mertebeli mihman ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslagatyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin dörediliň mümkinçilikleri hemde bu ugurda Türkmenistanyň tagallalaryna ýokary baha berdi. We munyň üçin döwlet başdanmyzy Birleşen Milletler Guramasynyň ähli wekilleriniň adyndan hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslagatynyň ýokary guramaçylykly geçmegi üçin Türkmen tarapynyň mundan beýlägem ähli tagallalary etjekdigini belläp, forumyň şowlu geçmegini arzu etdi.